We have a quick presentation about TASA. We want to give you our annual financial report to you shortly. Give me a second, then we will let you go and have a lunch. Yes, stop sharing, please. Serdar, are you online? Yes, I am. Yes, if you have a screen to share, we can hear you well. Okay. Men Türkmen diline neti bolsa presentation edecek. Men adım Serdar Orazov. Men TASA yani Türkmen American Scholars Association'ın board member'i yani Gurumçuluk Komitesi'nin ağzı. Gynasa men bugün bir maşgula sebäpli, schedule conflict sebäpli özüm barıp bilmedim. Yani bizim yıllık reportumuzu sizinle paylaşmak istedim. Biram gysgaça TASA barada ağda geçmekçi. TASA'nın Türkmen diline adi, Türkmen yaşalımlar uğraması, İngiliz dilinde de Türkmen American Scholars Association, gysgaça da TASA diyez. Men qaytı ise nesi polsa gurulacak, sebäbi edilädir gün ortanlyk wagty, gün ortanlyk dahar bilen sizin aranızda. Men Nurum şoň üçin ödüm birazcık bir hili görýän, birazcık gijak alyp başladyk. Şoň üçin gysga nesi polsa aýtjak. Bizim missiýamyz näme? Biz birinci bilen baştan hemen Türkmen TASA vardı aydayım. TASA 2008 yılda resmi şekilde kuruldu. Amerika'da found edildi. TASA 501c3 değil yani non-profit organization. Hiç yıllık pul kazanmak maksadı bilen değerli yürütüşün yalık umum köpçülüğü hizmet sebepli maksatlı kurulan organizasyon. TASA'nın özünün ayrıtıyın öz başta Gurumçuluk Komitesi var. Bizim öz aramızda maslahat edeceğiz. Biz opşalandı hem sahnemize 6 adam ve paracep birisi şolong birisi men Serdar Orazov birisi Maya Meredova Gunça Pakajanova var. Qadam Melik Kuluyef var, Mekan Muhammedov, Batır Bey ve Batır Cumakhanov 6 adam 6 ağlamız var şu vakitçe. Biz öz aramızda neme kuşu ağlar köpürtmek vardı maslahat edeceğiz. Umuman aydanda bizim misyamız biz yaşları bilim uğruna öğretlendirmek isteyiz. TASA'nın esas maksadı şu olup duruyor. Ondan başka Türkmen yaş alimleri, hünermenleri TASA platforması arkalı, şu sempozyumlar arkalı bir yere getirmek, bir ara cemlemek, onlar için maslahat etmek, birbirini tanımak ve hizmetleşlik etmek, katlaşma mümkünçülükleri üretecek olayız. Yani qayçymalik biz dine Amerika'da değerli başka yerlerden hem Amerika'dan, Türkmenistan'dan, Avrupa'dan, Hatay'dan, Kore'den ya da Ortadoğu'dan başka yerlerden hem alimlerimiz çıkış ediyor, kâvirleri özleri geliyor, kâvirleri yani Zoom arkalı katlaşıyor. Yani hem yerden hem katlaşıcılar var. Biz TASA guramaçıları volunteer based yani milletin hiç ile pul tölenin yok, hiç ile board memberleri ya da volunteerleri hiç ile pul alan yok. Onun karşılığında TASA dine milletinler tarafından verilen serişteler bilen dolanırılıyor. Onun dışından hiç ile ne devlet idarelerinin Amerika'dan ya da Türkmenistan'dan ya da private hususi kerhanelerden, corporationlardan pul alan yok. Dine yani milletinlerin, board memberlerin veren hayır sahava donationları tarafından dolandırılıyor. Hiç kimi pul tölenin yok, bizim hiç ilişkilerimiz yok. Biz öz aramızda milletinler bilen volunteerler ve board memberler arkalı TASA'nın yıllık edilen işlerini, sempozyumunu, guramaçılık işlerini seyrediyoruz. Bu kısaca TASA vardı, buna ait bellek geçecek. Yani biliyorsunuz şu nesip olsa TASA'nın 19. sempozyumu geçiriliyor. Birincisi 2007 yılda geçirildi. Covid dövründe 2 yedek online oldu. Ne physical ne olmadı, presence olmadı. Yani şu anda da 2 yılda 2020 yılda 2021 yılda hiç iznsiz 2007 yıldan devam edip geliyor. Bundan sonra nesip olsa devam eder. Yani ayçymyalyk panelistler bolýar, gelip çykyş edýänler bolýar, hünermenler, ýaş alimler gelýär, öz temalaryny düşünýärler, öz uğurlaryny alyp barýan işlerini düşünýärler. Ondan başga da TASA günüzki sempozyumyň akşamynda bize Türkmen akşamy bolýar, Türkmen night diýär kısaca aýdanda. Türkmen dürlü naharlar bolýar, ýa biz kim mehman alan bolsa şu şäherdäki Türkmen halkymyz bize mehman töwerliklerini görkezýärler. Yürütü aydın saat bolýar, akşam 5 saat geç saat geçendi. Türkmenler bir öz aralarına social gathering edýärler, ýöneşýärler. Şimdi esasy bugünkü temamız biz neme desimiz geldi. Biz TASA diýende, misal üçün TASA niýeden pul toplaýar, näil pul toplaýar,
näçe pul toplaýar, o pullar näme diýen soru öýreçip bize köp soru gelýär. Şoň üçin şu ýyldan başlap nesip bolsa ýyllyk mali hasabaty berellidik ýa-da annual financial reporting diýilen aýdamyza ýa-da bellek geçimi däl bize hiç ýyl başga ýerden pul gelenok. Bizdiňe ýa-da milletinler we board memberlerden toplanan pullar arkaly dolandyrylýar. 2024-25-nji ýylda umuman alanda bize $18.000 sähel gowrak pul gelipdir. Bu 2024-25 diýende de biz taşy simpoziumny, ýyllyk simpoziumny iýun aýyna geçirýär. Ondan soň biz hasabatymyzdan iýun aýyndan başlap maýyň soňuna içinde ýürediýäs. Şu görýän nomeryň summaňy geçen ýylyň iýun aýynyň 1-inden başlap şu ýylyň maý aýynyň 30-ine çenli bolan wagtyň dowamynda gelen pullary görkezýärse, bärde 3 tane aýrytyn ýerden bize pul gelipdir. $1,455 volunteerlerden gelipdir, melitinlerden gelipdir. $3,290 taşan board memberlerinden ýagny guramaçylyk komitetinden gelipdir. Bilen bilkinji gedek bize bir bärde volunteering time matching donation diýilýär bärde. Eger board memberler ýa-da melitinler bir non-profit gurama üçin melitin wagt sarf edýän bolsa, olar üçin bir iş edip koýan bolsa, şoň sarf eden sagadyna ýa-da corporation karhana zat edýär, donation edýär. Yani şu näçe iş bolsa, iş hakyna görä şonça pul berýär. Bir de şu ýyl $13.000 täkel gowrak şeýle pul geldi. Şonam berdi görkezmez geldi, berdi görkezýär. O şaýdamda ýa-ni umumy $18.000 sähel köpürak pul geldi. Toplanan pullaryň hemmesi çentine çen hiç ýylyk baş gerek bidenok 100%, 100% hemmesi programmalar üçin sarf edilýär. Indi kısaca funding berde da ütgütmek ýa-da çykyp tursa nemesini title'ını başlarsınız. Yani serişdeler näle sarf edýär, o barada da kısaca aýdyp geçesimiz belli. Umumy seredende şu ýylyň dowamynda bize $4,483 serişde sarf edipdir. Olaryň hemmesi aýtşmaýarlyk taşanyň çypdyjylary üçin sarf edilýär. Iň uly bölegi sizem bilip biläjäňiz ýalyk simpoziumyň ýa-da eventin rashodlary üçin sarf edýäs. Simpozium diýende näme barada görülýär bärde. Simpozium mysal üçin bir ýerde bil sağ bolsun Serdar gaçyp kömek etdi. Bize Stanford Üniversitesinde yer almaga bil hiç ýyl pul tölemedik. Ýöne her ýyl her şäherde oňýalyk mümkinçilik bolanok. Şoň üçin hem simpoziumy geçecek yer üçin arendasyna pul tölemeli bolýar. Käy halatlarda mut bolýar, şonky bugun Polşaýalyk ýöne köplenç başga ýerlerde pul tölemeli bolýar, universitetler ýa-da başga ýerlere. Biram Türkmen akşamyň geçirecek ýerinde käwagt mut bolsa da köp wagt otaýsam pul tölemeli bolýar. Ondan soň belki eventin catering ýani nahar meselesi ýüze çykýar. O nahar gelen mehmanlara nahar bermeli. Ondan başga da başga guramaçylyk serişdeler gerek bolup durýar. Mysal üçin insurans satyn almaly boljak ýerlere. Şoň ýaly rashodlary şu kategoriýaga goşýar. Olam где-то $3.000 hemmesini toplap aýdanda где-то $3.000 bolýar da. Ondan başga näme bolýar? Mysal üçin şu ýyl seredemizde, geçen seredemizde esasy bizim uly rashodlamyň birisi, çykdyjylamadyň birisi bizim web sahypamyz üçin boldy. Web sahypa täzelemeli boldy. Şoň üçin web sahypa täzeledik. Biram hosting fee nerede host edecek bolsak şoňa tölemeli boldy. Olam $632. Biram käy halatlarda ýagdy eger gerek bolsa board ýani guramaçylyk komiteti arasynda maslahatlaşyp çykyş etjekleri ýol harajaty kömegi berýär. Şu ýyllardan birisi oňa da $878 şu ýyl töläpdir. Onam kısaça bellek geçýär. Yine bellek geçesim gelýär, soru gatyp köp soru ýüze çykýar. Şoň üçin onam aýdyp geçen ýene de hiç kimlik board memberler pul alanok, edýän işler üçin ýa-da milletinlere hiç kimlik pul berendok. Her aýsy öz hususy wagty bilen hyzmat edýär, milletinler edýär. Mundan soň näme ders? Mundan soňky proýektlarymyz näme? Birinji bilen şu bugün gaty detal berip bilmeýäs. Gaýgynyň sebäbi ýöne Tasha Annual Recognition Award diýip bir proýekt geçecek bolýar. Olam her ýyl budjetimiziň ýetdiginden, budjetimiz bolup dursa, nesip bolsa bir Recognition Award ýagny bir baýrak berjek bolýar, pul baýragy berjek bolýar. 2-3 adam käy halatlarda bir adam bolup biler, ýöne ýylda ýagdaýymyzyň ýetdiginden şoňa benzeş bir award ýani syýlyk, pul syýlygy serişdesi
berilecek nesip bolsa, çykyş etjekler arasyndan bolup biler, oňdaşyndan bolup biler. Bu arada nesip bolsa social media arkaly ýakyn wagtda size maglumat beripdiler. Ondan başga näme social mediýadan giňe ýakyndan ulanasymyz gelýär, köp ulanasymyz gelýär. Şonu ýuwaş-ýuwaşdan başladýar. Sizden belki eger social mediýany bizi izarlayan bolsaňyz, follow edýän bolsaňyz, şeýlem görensiňiz. Mundan öter hasam depkemi alyp barasymyz gelýär şu işi. Näme üçin? Sebäbi biz birinjiden öz köp adama connect edesimiz gelýär, reach edesimiz gelýär. Ondan başga da taşyn şu simpoziumda gatyp prezentasiýalar boldy. Şu prezentasiýalary diňe ştaýda gatnaşyjylar däli. Eýsem umumy köpçüligi ýetiresimiz gelýär. Şoň üçin hem nesip bolsa social mediýany, YouTube, Instagramy, Türkmenistanyň başga platformalary hemmesini nesip bolsa gaty ýakyndan gaty köprek kullanasymyz gelýär. Iň soň kysam bizim volunteer bejimiz, ýani meyletinlen biziň sanyny köpeldesimiz gelýär. Onun esasy maksady biz ýylyň dowamında şu atlykça köplenç bir gezek bir event bolýar, bir çäre bolýar, olam simpozium, ýani o simpozium. Ýöne mundan soňky ýyllarda hasym köpeldesimiz gelýär, başga çärelerim geçiresimiz gelýär. Oň üçin hem sanyny birazjyk köpeltmeli bolýar. Şu arada da nesip bolsa öňümizäki ýyllarda serek geçmekçi, şoňadan sermekçi nesip bolsa. Bizi social mediada eger follow etmeýän bolsaňyz, follow etmeňizi haýyş edýär. Sebäbi näçe köp adam follow etse, şonça da köp görünýär şu biziň social media accountlarymyz. Şoň üçin eger kyn görmeseňiz, bizi social medialar arkaly follow etmeňizi sizden haýyş edýär. Bizi etjek goşandyňyz, bizi etjek kömeňiz bolar. Biram iň soňunda şu wagtda şeňi bize kömek edip bilen bütün volunteerlerimize, donorlarymyza we speakerlerimize, ýani çykyş edenlerimize we ondan başga da ondan galy bersede gelen mihmanlara, gatnaşyjylara köp sag bolsun aýdasymyz gelýär. Eger siz bolmadyk bolsaňyz, biziň etjek edýän işimiz maksadyna barmazdy. Şoň üçin ýene bir köp sag bolsun aýdasymyz gelýär. Biram eger biziň edýän işimize goşup bilseňiz, ştaýda linkleri bar, QR kodlary bar, goşmagyny sizden ulaqan haýyş edýäs. Olu köp, Serdar köp sag bol. Tasa barada soraňyz bar bolsa, closing remarkda sorarsyňyz, şu wagt bizi nahardan